Salam, mehriban gelin gyzlar. Bugün men tede ini hat inçecik tapaktan örülüşini görkezmekçi. Ne ilk bilen öňki ören alajylamy göreyli. Ne şu 3 alaja 24 tapaktan. Bu 20 tapaktan. Ne şu üçsünün tapagy ýogynyrak. Tapak ýogyňmasa alaja da ýogyň bolýar. Yani bunun tapagyň ýoguylygy şu görnüşde. Bulun 24 tapaktan yönü alaca inçe. Sebebi ştaýda gök inçe. Muňa garanyna inçe. Ne häzir görkedeýin. Men bir näçe alajalar tapyp goýdum. Soňra nihip bolsa iki videolarymda örüp görkederim. Ine. Görýärmi? Ştaýda gök biraz inçe. Şoň üçin ne gögüni köpräk etdim. Şular ýaly alaja bir näme inçerek düşdi. Bu bolsa hat inçe ýüpden örülüşini görkezek. Elbetde haýsy işem bolsa inçe tapaktan inçe etsen ören awdan ören diba bolýar. Häzir göreli inçeçik tapaklardan nähili alaja emele gelýär. Ne ilk bilen öň keçişimiz ýaly tapaklaryny yerine koyaylı. Renkleri irigider koydum. Öz işlerinize göre haýsy renkin ýanyna koýasyňyz gelse koýuvermeli. Renklerin irigiderligi şeýle boljak. Her renkden 2 tapak, her elimizde 12 tane tapak boljak. Öňki içimiz ýaly renklerin köpligi sebäpli muny men bloknotuma belläp aljak. Renklerin irigiderligini, haýsy renk nerede ýerleşýär. Ilki bilen ak, ondan soň ýaşyl, ondan soň gyzyl, gyzyldan soň gök, gökden sonra tary, sardan soň gara. Gerek wagty gözlärin. Onu örüp başlaýar. Mudam içimiz ýaly taq tarapdan iň ýokurky üfmedi alýar. Hemde irigider 2 basyp 2 galdyryp 2 basyp 2 galdyryp şu alan üfmedi şu arasyndan geçirir. Agy allyk şu ýydynak agy hemde agyň ýydynak ýaşylyň bir tapagyny basýar. Ýaşylyň bir tapagyny hemde oň ýydynyň gelýän gyzylyň bir tapagyny galdyrýar. Gyzylyň bir tapagyny hemde gyzylyň ýydynyň gelýän gögüň bir tapagyny basýar. Gögüň bir tapagyny hemde gögüň ýydynyň gelýän taryň bir tapagyny galdyrýar. Taryň hemde gara bir tapagyny basýar. Ýokardan alan ak üfmedi arasyndan geçirip çepelmede alýar. Çep kapdyrlada edil şurady gaýtalaýar. İkinci agymyz alýar. Edil öň keçişimiz ýaly renkleri neşe kağıcıkta belleyen irigiderligimizde 2 basyp 2 galdyryp neşe edip gidiberýär. Gyzyldan soň gök, ondan tary, ondan gara. Çep kapdyrlady edil şu zady gaýtalaýar. Gyzyl, gök, tary, gara. Bir gezek aýlap çykandan sonra renklerin, ýüplerin yerli ýerine düdülýär. İkilinji gelýän renkimiz ýaşyl. Ýaşylyň ýokurky bir tapagyny alýar. Öň keçişimiz ýaly 2 basyp 2 galdyryp öreberýär.
Niye mehriban gelin gıydılar. Ahli tapakları bir gedek aylanıp çıktım. Ne hemme tapakla yerli yerine düdürli ağırdan gelişine, yukarıdan gelişine göre şunu ütkötmeni tekecek şeyle taklacak bolmalı. Eğer beylerek beyle taklatan onu bulaşır. Bu bloknotun bana gereği yok. Yöne täze öwrenýärler gözlerden bilersiniz. Ne? Bundan sonra ilk yetişmedi ýaly öwre berýär. Niye mehriban gelin gıylar incecik yüpten alacağını örüp bolum. Ne görüşüňiz ýaly. Şu alıcı da 24 tapaklı. Bulam 24 tapaklı. Ne görüşüňiz ýaly gaty incecik liwaja düşdi. Her bir zadyň kişijigi enaýjy gowjy bolýar. Mundan biraz inçirä gidip eliňde taksaňdan bolar. Ne mehriban tomoşaçylarym, meniň videolarym siziň üçin peýdaly bolýan bolsa, like goýmagy, agza bolmagy unutmaň. Inniki videolarymda görüşýänçä hoş sag bolun.